Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Geçen ayın ahırlarına Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistana 80'den gowrak edebiyat, medeniýet we sunugy diýişgärini türkmeniň altyn asyry wäsleşiginiň ýeňijisi diýip oglan etmek hemde olary suýlamak barada karar çykardy. Munyň ideýany Türkmenistanyň mejlisi bu suýlagy prezidentiň awtygy Kerimguly da gowşurmak barada karar kabul etdi. Mejlisiň kararyna Kerimguly ýaş kompozitor, aýdymçy we sazan atlandyryldy. İýulyň başyna Türkmenistanyň Kronikasy neşri bu wäsleşigiň ýeňijileriniň özlerine berilen bayraklaryň bahalaryny öz jübilerinden tölenliklerini habar berdi. Bu maglumaty Azatlygyň hökümeti ýakyny namdar çeşmez hem tasdiq etdi. Bu maglumatlaryň fonuny dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany Türkmenistanyň medeniýet we sunugy täliminiň öwrüsinden we döredüjilik işgärleriniň döwlet tarapyndan höweslendirilmegi, munyň döredüjilik ilhamyna ýetirmegi ahmal täsirinden söhbet açýar. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Halyny çağırdyk. Hudaýberdi türkmeniň altyn asyr wäsleşiginiň ýeňijileriniň metbuatda çap edilen sany ondan çen tutulsa olaryň en çemesiniň hatda hemmesiniň diýen ýaly metbuatda sahnada we il öňünde döwlet siýasatyny öwüp çykyş edýän döredüjilik wekillerdigini görmek bolýar. Bu fakt siziň üçin näme aňladýar? Bu ýagda ýurtda edebiýatyň, medeniýetiň we sunugatyň ösmegine döredüjilik işgärleriniň ilhalar eserleri döretmegine nähili täsir ýetirýär? Bu ýerde bir bellemeli zat bar, ol bilen kadaly ýurtlarda şeýle bayraklar ýok diýerlik. Elbette bayrak bar, şonuň bilen birlikde orden medallar bermek ýaly çärilerim bar. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna da, Ýewropa ýurtlaryna da bar. Ýöne beýle massaplyň köp däl. Ýylda bir bolsa 5-10 adama berilýär, onuň artyk däl. Olum belli seneler bilen baglanyşykly ýa-da belli bir waka bir ýeňiş bilen baglanyşykly şol adyma, şol şahsa berilýär. Türkmenistanyň başga siýasat, Türkmenistanyň diňe şol prezidenti öwmeli, prezidentiň alyp barýan siýasatyny wasp etmeli, şondan soň sana bir zat berilýär, ýagny bayrak berilýär. Bir ýadyň diktaturasy başlanan döwürde de bady ýanglan diýarym diýip wäsleşik geçirilýärdi. Şol ýanglan diýarym wäsleşiginiň finalyna soňky tapgyryna gatnaşýan aýdymçy 2 aýdym aýtmalydy. Şoň biri erkin aýdym, beýlekisi prezident Niýazowy öwýän aýdym bolmalydy. Indi bolsa tutuşlugyna aýdymçylar şol bir adamy ýurdun prezidentini öwýärler. Diňe şonu wasp edýärler. Şonuň üstünden bayrak alýarlar. Aşgabatda Türkmenistanyň eň iri döredüjilik öýü döwlet neşriýat gurulunyň hemde ýurtda çap edilýän tas ähli gazet jurnallaryň ýerleşýän ýeri erkin döredüjilik mekany atlandyrylýar. Beýlek tarapdan Türkmenistana döwlet başton derejesine döredüjilik işgärlerinden ýerli häsiýetde ýurtda gazandan gaýdylýan ösüşleri wagt etmegiň talap edilýän wagty döredüjilik nädip erkin bolup biler. Ýazyjy hökümeti şu arada näme pikir edýärsiňiz? Türkmenistanyň erkin zat ýok. Türkmenistanyň diňe prezidentiň özi Gurbanuly Berdimuhammedow erkin. Ol isläni işini edip bilýär, isledigini diýip bilýär. Diňe şonu ägirt uly erkinlik bar. Şol adamdan başga hiç kimde erkinlik ýok diýip hasap edýän. Ol bolwam bilmeýär. Sebäbi erkinlik bir adamyň elinde erkinlik beýle bir köp zat däl. Onu da bir adam öz elinde saklasa başgalara erkinlik ýetmeýär. Şonuň üçin Türkmenistanyň metbuatum, aýdym saz sunugaty da, sahna eserlerde, hatta kinofilmler, hem beýlekiler, olaryň hiç biri erkin däl. Hatta öz gara güýçüne dayanylýan sport ýarşlary aýdaly çygyr sürmek we sport ýarşlary ýaly ýarşlarda da diňe prezidenti öwmeli ýa-da şonuň baýda bilen, şonuň suraty bilen sen orta çykmaly. Diňe şu ýagdaýda sen ýeňiji bolup bilýän. Ine bizde şol erkinlik bar, ýagny prezidenti kim güýçli öwüp bilýär, kim ýokary derejede tarif edip bilýär. Ine şu meselede sana erkinlik berýärler. Başga o ýerde döredüjilik erkinligi diýilen zat ýok. Bolmany onu men göremok. Ýene bir soraw, Türkmenistanyň altyn asyr wäsleşiginiň ýeňijileriniň köpüsiniň özlerini gowşurylan suýlaw üçin öz jübilerinden çykdygy etmeli bolanlyklary barada maglumatlar bar. Haýsydyr bir edebi işgär, ýazyjy, şahyr, sazanlar,
aýdymçy ýa-da islenik döredijlik işgäri näme sebäpden özüne gowuşuruljak ady satyn alyp biler. Siziň pikiriňizçe muňa näme itergi berýär ýa-da ýarşyň şerti şeýlemi? Indi bir ýerde men takyk bilmedim-de ýöne meselen bir aýdymçy bolsa, oňa at awry gerek, oňa ýurdun içinde tanylmak gerek. Sebäbi şeýledenle onuň toýlarda aýtjak aýdymynyň bagasy ýokurlanýar, ýagny gymmaty artýar. Şol öz bahasyny ýokurlandyrmak üçin, at almak üçin olaryň öz jüýsünden pul çykarýan bolmagy mümkin. Ýoksa aslyna şol at agryňam derejäniňem hiç kime hiç bir döredişi adama geregi ýok. Men şu ýerde bir zat ýatlasym gelýär. SSR döwründe Litvada Eduard Mijalaitis diýip bir şahyr bardy. Ol sürrealizm usulynyň iň görnükli wekilleriniň biridi. SSR'de bir ütgeşik formada, ütgeşik görnüşde goşgy ýazýardy. Şol insan SSR'däki bayraklaryň baryny aldy. SSR'ň döwlet bayragyny aldy, Lenin bayragyny aldy, deputatam boldy, Sovet Soýuzynyň sotsialistik tähmetiniň gahrmany da boldy. Ol bir bayrak ýa bir şöhret bolsa şonuň ählisini aldy. Mijalaitis'in eserleri Türkmen diline de tercüme edildi. Onu Kerim Urwan Nefes aýratynam Taparmurat Öwürdiýew köp gezek tercüme etdi. Urwanlaryň eden tercümeleri bar. Muman gat meşhur adamdy. Şol adam ömrüniň ahyryna şol bayraklaryň ählisi hiç zat eken. Diňe halkyň söýgüsi beýik. Egerde bir zat başaryp bolýan bolsa, eger bir zat elinden gelýän bolsa, diňe şonu gadanmaly eken diýip geçen adam, şey diýip özünden kişilere wesiýet eden beýik insan. Şonuň üçin hem bol bayraklaryň diňe şol adamlaryň şan şöhratyny götürmek üçin peýdasy bolaýmasa, gadan ýagdaýda onuň näme peýdasynyň bardygyny men gözüňe getirip bilenmok. Ýene de bir ýagdaý bar, o da ýanky Sovet Soýuzy döwründe bizim dostumuz, ýoldaşymyz Nowotguly Recep Türkmenistanyň komsomol bayragyny aldy. Şonu şiraly goňa Nowotguly, ol bayrag sen başyňa ýapjakmy? Häzir komsomoluň awraýyny görüp dursun, adyny görüp dursun. Näme etjek ol bayragy diýdi. Şonu Nowotguly ýüzüni çytyp, "Aý şiraly, eger men şol bayragy alanymdan soň ölsem, gazetde bir kysgaçyk habardar eýsem meniň suratymy hem terjime halmy yerleştirerler diýipdi. Şoňa umyt edipdi Nowotguly. Indi görsem, häzirki bayrag alýanlar, derece alýanlar öläýenne de olaryň ady netwotda da çykmaýar. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu ýerine geliň şahyr Şiraly Nurmuradyň Şahyr adly goşgusyny özünden dinläliň. Şahyr bolaýyn diýip bolup bolanok, ýazmanam bolanok, ýazmaýyn diýip, eýsem bir dünýede kär gatma başga. Magtumulyň izyny bir pozmada, sana hat öwreden behiçde düşmez. Arda ýaz, şugul ýaz, goşgy ýazmada. Ya moda bolmy şahyrçylygym? Ya oňa goşuk bir behbidi barmy? Şahyr kän zat bermelidir iýline. Ýadyňy alsaňam sana bolýarmy? Serpa ýerine gamçy degse egnine, ýekije setir bir ýazarmydyň sen? Ya edipdir seni ýasan jinayet, ýa-da ýalňyşypdyr göwegin kesin. Gormy şygyryýety kastetmek beýle. Onu beýlede bir zorlamak gormy? Şygyr diýip ölüp ýatan milletiň şahyra gerenine maňlaýşormy? Eýsem şahyr dälmi? Aýny döwrüň. Şahyr dälmi halkyň kulagy gözü? Şeýle arasynda dili Türkmeniň nirden tapýan munça wejera sözi? Goşu goşulmaýa bir adam üçin, goşgyny il üçin ýazylýar. Yeterlik däl erkek bolup dogulmak. Erkek bolup ýaşalýar hem gezilýär. Bugün binamysy dolany döwran. Yüzüň galyň bolsa, jüýüňem galyň. Kör zehini, kör köpüge satyndy, gaýtargysyna da
kör avray alın. Döwlet sylygyna münasip görülýän adamlara jüriler tarapyndan objektiv baha berilýändigini ynanýaňyz mudaberda. Elbette ananamok. Hey, o taýda bir ananar ýaly rahat bolarmy? Ol belli bir derejede öňe şeyledi. Meselem, başa o etrawyny alsak, şu ýerde ýaşap geçen iň beýik bagyşy Türkmenistanyň iň beýik bagyşy Magtymulgarly Türkmenistanyň at gadanın artisti diýen adally. Onuň şägirdi Ýolmananyny Türkmenistanyň halk artisti bolupdy. Ýagny ondan beýikde bolupdy. Ýa-da ne mari etrawyna şeylekem akal sebitlerinde iň tanalýan bagyşylaryň biri German bagyşy. German bagyşynyň şeýle bir ýeti eli bar, hatda oňa bir tadyndarlyk derejede usta tapylmandyr. German bagyşy hiç bir at sporty ýok bolup gitdi. Ýa-da iň çekuli sesli bagyşylardan biri Gelli Mehmet Uradulyýew diýip bir bagyşy bardy. Şol insan ýer ıranmasyna öldü. Özüm iň bir ýokary çekuli bagyşy. Onda hiç bir zat ýok, adam ýok, derejede ýok. Hatda soň Niýazow döwründe ähli kim bir nimeden bolsa şoňa ählisine at dereje berildi. Şol bolçulukda da German bagyşa ýa Gelli Mehmet Uradulyýew hiç zat berilmedi. Şoň üçin men o ýerde bir ütgeşik adalet bardyr öýdüm ýok. Ýa beýleki bir mysal Mulla Gamal görsek, Mulla Täşmirat beýik halifa. O da Türkmenistanyň sunwatda at gazanan işgäri diýen bir ýöneköý at bilen ýaşap, şol at bilen ölüp gitdi. Oňa Türkmenistanyň halk artisti diýen ady bermediler. Şoň bilen birlikde meselem Hangelli Annymradow ýaly bagyşylar ilki şol ady aldy. Soň ol ady ýitirdi. Soň gaýtadan ýene şol ady aldy. Ýagny Türkmenistanyň halk artisti diýen ady iki gedek alyp bilmegi başardy. Emma mullaga bermediler. Ine adalet diýilýän şeýle iň uly misallara seretdi. Häzirki döwürde ol adalet diýilýäni asla men pikirimçe gaty uzakda ýa-da asla ýok diýerlik. Iň soňky sorum hunda berdi. Türkmenistanyň mejlisi ýeňijileriň mälim edilmeginden 2 gün soň ýörüýte karar çykaryp prezidentiň awtygy Kerim Gulyny aýdymçy sadany we ýaş kompozitor adlandyrdy we onu ýeňiji glan etdi. Siz Kerim Gulynyň aýdymlaryna sadalaryny dinläp gördüňizmi? Näme üçin prezident öz awtygyny il hatary syýlamak barada karar kabul etmän, onu mejlis syýlamaly bolýar? Elbette bol bir häzir ýaş insan, men pikirimçe onuň sesi entep rusça aýdylanyny mutatsy diýerlerde, ýa-ni bir şagalyk sesi bolýar, ýa-ni kiçi ýaşlyk ses bolýar. Şondan geç döwründen soň ikinji bir ses emele gelýär insanyna. Şoň üçin ol şagalyk sesi bilen soňky iki sesiň arasynda ýer bilen gök ýaly tapawut bar. Şonuň üçin Kerimiň häzir sesi meniň pikirimçe şol mutasiýa döwründen geçmedik bolmagy mümkin. Ondan geçmek üçin adamyň bir 18 ýa-da 19 ýaşamagy gerek. Şondan soň insanyna täze ses çyda bolýar. Onuň üçin ýaş aýdymça bir plan datymy kyn. Ýöne onuň şol türkmen taýçanagy baradaky aýdymny dinlänimde meniň oňa göwünim ýetmedi. Türkmen aty barada aýdýan aýdymy, türkmen taýçanagy barada aýdýan aýdymy, ony bir islenip ýaş aýdymçy aýdyp biler diýip hasap edýän bir ütgeşik bolýardy. Men ýa zehin ýa-da bir saat aýratynlygyny görmedim. Onuň konkurs agdalar tarapyndan dälde ýurdun parlamenti tarapyndan syýlagylanmagy bolsa, bir aýratyn dereje, bir aýratyn bir ýokary tapawutluk bermek üçin edilen iş diýip hasap edýän. Şonuň üçin häzirki bayrak, syýdyk, orden, medal olaryň ählisi Berdimuhammedowyň öz eline, Berdimuhammedow hatda öz ogly Serdary da öz kakasynyň adyndaky orden bilen syýdagylady. Ol öz artygyny da kakasynyň adyny götürýän orden bilen syýdaglap biler. Ol ýerde hiç ilgin alasat ýok. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.